Türkmen häkimetleri iýun aýynda Garawum derýasynyň joşmagy netijesinde suw basan Niçka owasyna henisem ýardam iýermeýär. Owadaky onlarça hojalyk indi bir ýarym aý bäri wagtlaryň dikilen çatmalarda ýaşaýar diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy bu sebitden habar berýär. Niçka owasynda 50-60 çemesi hojalygyň ýaşaýyş jaýy suwuň aşagynda galdy. Soňra da çäge gömüldi. Bu waka iýun aýynyň 1-nji 10 günlüğiniň ahirinde bolan bolsa-da, häkimetler tarapyndan henisem hiç ýyly kömek ýok diýip owa ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolan habarçy 27-nji iýulda gurrun berdi. Ýatlasak 14-nji iýunda Adatlygyň Mary welaýatynda habarçysy bir näçe günde Garawum derýasynyň joşandygyny we Niçka owasynda onlarça ýaşaýyş jaýyny suw basyp bir topor zaýçylyga sebäp bolandygyny habar beripdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan owa ýaşaýjylary suw agyp gelende zordan dokumentlerini alyp owanyň beýik ýerlerine gaçyp ýetişendiklerini aýdyp bu tebii hadisadan uly ziýan çekendiklerini belleýärler. Başdaky günler has kyn boldy. Iýmäge, içmäge hiç zadymyz bolmady. Açyk meýdanda, çölde, mörmöjekleriň arasynda çägen üstünde düşeksiz ýatmaly boldyk. Çagaly maşallar gijelerine gedekleşip nowa tödürüp öz çagalaryny goramaly boldular diýip anonimlik şertinde söhbetdeş bolan owa ýaşaýjylarynyň biri aýtdy. Onuň sözüne görä wakadan bir hepde geçen soň Dähmet Daýhan birleşiginiň suw edarasynyň işgärleri owa gelipdirler. Ýöne olar ýaşaýjylaryň sözüne göre yalan wadalar berip ýyzlaryna gaýdypdyrlar. Yerli häkimetler owanyň ýaşaýjylaryna plastikadan wagon görnüşinde bir otogly öýleri wagtlaryny gurnap berjekdiklerini aýdypdylar. Ýöne bular hemişeki ýaly boş gürrüňler, yalan wadalar boldy. Sebäbi şondan bäri häkimetler owa ilatynyň halyndan habar almady diýip ýaşaýjy aýtdy. Habarçy häzirki wagtda öýsüz, öwzarsyz galan owa ýaşaýjylarynyň käbiriniň goňşy Daýhan birleşiklerindäki dogan garyndaşlarynyň öýünde, käbiriniň wagtlaryň çatmalarda ýaşamaga mejbur bolýandygyny hem belledi. Hökümetden kömek bolman soň adamlar suw ýzyna çekilenden soň çägäniň aşagynda galan öýlerindäki öý goşlarynyň, demirleriň, gapylaryň we penjireleriň awatlaryny gazyp çykarýarlar. Olar gyş ýetmänkä güýdüň soňky aýlaryna çenli bir otogly öý gurnap ýetişsek bolýar diýerler. Adamlaryň ellerinde pul bolman soň olaryň köpüsi göz oýuny ýagdaýda diýip habarçy aýtdy. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Lebap we Mary welaýat häkimliklerinden şeýlede Dähmet Daýhan birleşiginden kommentari alyp bilmedi. 11-nji iýunda sosial mediada paýlaşylan gysgaçyk videoda suw basan owadaky ýykgynçylyk, ýeten ziýan gowy görünüp, owa ýaşaýjylarynyň aljyraňy sesleri eşidilýärdi. Videonyň aşagyndaky ýazgyda bu wakanyň Garametni ýaz we Niçka owalarynda bolandygy ma'lum edilipdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda bolýan tebii hadisalar, adam ýetkileri we maddi ýetkiler hakynda adatça dymyp bu barada maglumat bermeýärler.